Bayram gününde nämeler etsen sünnet, näme etsen sowap bolýar. Bayram namazy. Bayram namazy ýagdaýy bolan her musulmanyň okamaly namazydyr. Çünki ol İslamyň aýdyň şiwarlarynyň birisidir. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sahabalarym Allah olardan razy bolsun, ony elmydama okardylar. Hatta aýallary da aýbaşy halda bolsalarym, namaz okamasalarym, namaz okalýan ýere barman oturmakly, atnaşmaklary buýranlar. Yani bizim misalymyzy alsak, bayram namazy mesçitde okalýa, namaz okayan zenanlar mesçide girip okamaly. Aýbaşy ýagdaýdakylar bolsa, mesçidiň töwereginde oturmaly. Anha şu Peygamberimiň sallallahu aleyhi we sellem buýrugydyr. Hatta bu buýrugy eşiden bir aýal birimiziň geýmäne jilbaby ýok. Yani uzyn daşary çykanda giýilýän koýnagy ýok diýip aýdanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýär. Jorasy öz jilbabyny berip dursun diýär. Yani şol derejede bayram namazy gidip okap bilsen okamaklyk, okabilmesen daşyndan gatnaşyp aýtmaklyk berurdur. Allah Taala aýatda şeýle diýär. Özüni päklen, hem-de Rabbining adyny ýatlap namaz okan üstünlüğe yeter. Käbir tefsir alimleri şeýle düşündirdiler. Özüni päklen, yani pitre sadakasyny berip özüni päklen. Hem-de Rabbining adyny ýatlap, yani bayram namaza gidilýäkä aýdylmaly tekbirler. Meselem Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Namaz okan üstünlüğe yeter. Yani bayram namazyny okan diýip käbir alimler aýtdy. Yani netije şeýle çykyp, özüni päklen, pitre sadakasyny beren, Rabbining adyny ýatlap namaz okan, yani bayram namazy gidip barýaka, zikirleri edip, soň bayram namazy okan üstünlüğe yeter. Bayram günündäki sünnetler. Orada bayram namazyna çykmazdan öň tek sanyny kurma iýmek sünnetdir. Yani 3, 5, 7. İkincisi, yuwunup iň o eşikleri giyip atyr sepinip owdanmamak. Bu elbette erkeklere değişikdir, emma aýallara atyr sepinip daşary owdanmap çykmak adaganlar. Üçüncüsü, bayram namazy ýer bilen ertir namazdan soň ýörek gitmeklik. Dördüncüsü, ýollary ütgetmek. Yani bayrama gidende bir ýol bilen gidip gaýdanda bolsa başga ýol bilen gaýtmaklyk. Beşincisi, bayram gününde bir-birlerini kutlamak. Meselem, takabbalallahu minna we minka salihal a'mal. Sahabalar haçanna görşenlerine bir-birlerine ýylgyryp bakşyp bu gutlaw sözi aýdar ekenler. Onuň manysy Allah bizden we sizden salih amallary kabul etsin.